begijan gurrungni her yerlerden oturup kulak atıp durarlar vardır. Afsus çekip, çekip, şu nimet, şu mevhebet bana bolmadı deyip afsus edip duran ayarlı oğullar vardır. Huday Teala hemmeciklerine avlad-ı salih ata etsin inşallah. Huday Teala awliyaların hurmatına, enbiyaların hurmatına, ebdalu çiltellen hurmatına, yaxşı adamların hurmatına belkim şolan duatı duşup da Huday Teala awlad-ı salih o salim ata etsin hemmeciklerine. Yöne bir zadi ki bilmeli ve biz hemmemiz teslimi takdir-i ilahi olmalı. Mübarek Şura suresinin 50. ayetinde Huday Teala diye yer göğünü yaradan meni Huday ediptir. Halan radımı yaradarın. Halanıma qıyız vererin. Halanıma erkek belerin. Ve bir toforlarını hem erkek hem qıyız vererin. Ve bir toforlarını naza aqin çağı bolmayan edip koyorun. İnnehu alimun qadir bilive diyandirn. Kudret belene diyarın leptir Huday Teala. Bir hayru hikmet içinde bağ olan sonra diyan leptir. Yöne biz insanlığın vazifesi Allah'tan dilap durmak, umidi üzmesillik. Ey ayallığın ki izdivacına, toyuna neçime yılsa yıl geçiptir. Hazır çağa gavranında bağlanmaktır. Hiç vakt umidini üzme. Neçe yıllar geçiptir, yaşın ulaşıptır. Hiç vakt umidini üzme. Hazreti Zekeriya aleyhisselamın kıssasını Sure-i Meryem'de okuyduğu 120 yaşından sonra, venanası 95 yaşından sonra Huday Teala bir çağı verecek diyende Zekeriya peygamber dedi, Hudaya necre bu çağını verecek dedi. قال ربي أنا يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرة وقد بلغت من الكبر عتية. Ey Hudaya zinanam yaşlı dedi, men özüm qarrı dedi. Necre bıdadı edecek diyende Huday Teala näme dedi? قال كذلك قال ربك هو علي هين. Şuna dikkat et. Huday Teala dedi, bu büyürük bolmalıdır dedi. Huwa alayya hayyin. Bana anlatacaklar dedi. Hudayın sözü haşi. Zekeriya peygamber dedi, Hudaya men 120 yaşımda dedi. Venanam 95 yaşında dedi. Hudaya necre bizden çağa kalır diyen Huday Teala näme dedi? Huwa alayya hayyin. Bana anlatacaklar dedi. Sen Allah Kur'an-ı Kerim'de iki yerde aytıptır şunu. Huwa alayya hayyin. Huwa alayya hayyin. Huwa alayya hayyin. Bana beter anlat deyip Kur'an-ı Kerim'de iki yerde aytıptır. İkisi de çağı üçün aytıptır. Yani bir venanadan çağı boldurmaklık bana beter anlat deyiptir Huday Teala. Kur'an-ı Kerim'in iki yerine aytıptır. Hem Zekeriya peygamber'e aytıptır. Hem Hazreti Meryem'e aytıptır. Hazreti Meryem'e ki Hudaya men izdivacı demek deyiptir. Hudaya men telekeçiliğe baramak. Necre menden çağı olur diyende Huday Teala huwa alayya hayyin dedi. Bana beter yengilliydi, ata gerek değilliydi, men çağı dünyaya getirecek bolsam dedi. Şu kudret bilen çağı getirdi dünya. Yaşlı olsam dedi. Bana anlatacak dedi Huday Teala. Huday Teala'nın yanında bolmacaklat yok. Hası bir zenanan gövreli olup da çağalı olmağı Allah'ın yanına beter yengillat musulmanlık olla. Bak Kariman karha doşvarınız, fakat gerekli fin umidun, fin duan, Allah'dan yalvarman. O Huday Teala bermeyen olsa Hudaya hikmetin madır deyip hikmetine teslim olmak. Ama yöne bir duaları ki şu babda geliptir, şunu hem kıyıska halatta aydıveştireyin, belkim benname sebep diye şu ayetlerden okulu verse, zikredi verseler, Huday Teala ihlasına göre muradını yetirsin inşallah. Çağa bolmaklık için, çağa kalmaklık için Hazreti Zekeriya peygamberin duası şumiş. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Rabbi habli min ledunke zurriyeten tayyibe inneke semi'ud dua. Ali İmran suresinin 38. ayeti. Hudaya öz yanından avladı salih berever, duamı eşitip durundursun deyiptir. Hazreti İbrahim peygamberin duası
Bağışlan, şu ayet Hazreti İbrahim peygamberin duası. Yeni bir duası, Rabbi habli minas salihin. Hudaya salih çağa beriver dip dua etýänmiş. Saffat surasının 100-nji ayeti. Hazreti Zekeriya peygamberin duası, Rabbi la tazarni farda ve ente hayrul warithin. Hudaya men ogulgysyz goýmawar. Özüň maňa gowjanyşyn goýuwer dip dua edýänmiş. 5 wagt namaz, her namazdan soňram 7 gezek şu ayetleri word etmek, okuýmak. İhlas bilen okuýun, inşallah Hudaý Taala awlady salih ata eder. Yeni bir mawzu elbette Kur'an-ı Kerim'in tefsir jelasatynda öňhem bir işare edip gurrunun içinde agda kesipdik. Dünýäniň injiginiň sünkünün içindäki bolýan ýiligin gurruny. Ke oglanlar däne onu tike edip muntakap halatda Telegram ve Instagram halatında dünýä boýunça ýaýratdylar. Ve şondan soňram elhamdülillah vel minna kan yerlerden zengilli takdiri teşekkür üçün ki ahuncan 10 yıl 15 yıl bäri çağı bolmaýady, galmaýady. Şol emin bilen, şol aýdan emin bilen näni Hudaýa köp şükür uşmal zenanam göwreli we ýa çağaly bolluk diýip hem telefon hem de elhamdülillah 15 ýyldan soňram şu çağa şol düýäň aýdan emin bilen näni şon emetdik, şondan çağa bolupdy, dünýä geldi diýip biziň öz guzawmyza getirilipdi. Tanrı yalqadın bilen dua ettir gitdiler. Hudaýa köp şükür tecrübeden geçigli bir mujarrab duaň berdi. Yeni bir ýedekdäni gaw düşündirmeklik üçin aýdaýyn. Belkim bennäme sebäp diýe ýetirmeli ýerine ýetirin inşallah. Hayatul Haywan diýen bir gaw mu'teber kitapda şu nushany beripdir. Näme? Erkek diýe, iner diýe türkmen. Erkek düýän ayağı da dizinden aşağı. Şonu däne ayağının içindäki, fünkün içindäki bir ýiligi bar. Ýagy, ýilik, fünkün içindäki ýiligi. Fünkün dewdün kan ýilik çykýar içinden. Şo ýiliginiň bir mykdaryny, bir aşyk ýalyk, ýa bir eliň aýaty ýaljagyny bir ýüňe, ýa bir pamyňa, pamyk, pembe, şoňa siňdirip de zenana, çağa kalmayan, çağısı durmayan zenana adeta mahana, görüm gullerinden pek bolup namaz başlanına şonla däni biline daňynsyn, ýanyny götersin. Şol düýän aýagynyň däni fünküniň içinden çykýan peýniň gurrunha, ýagyň gurruny. Şondan bir mykdar alsyn, bir ýüňe fark etmeýär, her heýwanyň ýüňi bolsun. Ya pamyňa siňdirsin, onu hem bir ýalyga bolar, bir parça bilen, näme bilen hulasa öz ýoluny tapsyn, biline daňynsyn, haçan namaz başlan wagty, adeta mahanatyndan aratsalanan wagty, bir heftelap medenne saklap, şol gullerdeki adamsy bilen hembesler bolmak, şeriat işini etse, şu Allah'ın kudreti bilen sebäp bolýar çağan galmagyna diýilipdir. İnşallah şonu däni habar ýok adamlara habar ýetirin. Belkim bennäme sebäp şu bilen Hudaý Taala beratyn janallah. Yeni bir duany kän soraýarlar. Ahunjan näçe gyzymyz we oglumyz ýok. Erkeji ogul gerek, molletjek. Özümizden saklar ýalyk, ulalamyzda däni ilni galarmyz ýalyk. Her bir delil bilen hulasa hewat etýäs, erkeji ogul bolsun diýe. Bir mübarek Maun suresi. Ara'aytellezî yukezzibu bid-dîn başlaýar. Şol surany güne 41 gezek okuýmaly. Egundan izinden salavat versin. Allahümme salli ala Muhammed, Allahümme barik ala Muhammed namazyk okuyan salavatyny. Egundan 3 tane izinden 3 tane aýdyp 41 gezek Maun surasyny güne okuyup ketsin. Hudaý Taala däni erkeje ogul berer dip mujarrab dualaň birisi gelipdir. Yine de birisi Şeriatul İslam diýen kitapda geligli
mujarrab zat bir hanavadan 5 qizi bolandan soňra şu duany edip şu yol bilen erkeji ogly bolup adyna Muhammed goýup ýene bir erkeji ogly bolup Ahmet goýup bir mujarrab zatlaň berse da Şeriatul İslam diýen kitapda geligli näme kulak asyň. Zinananyň göwreli bolanyny bilenden soňra we ýa bir rawayatda çağaly boljak diýip uğruna düşenden soňra her hembester bolondan soňra we ýok bir rawayatda da şol çağa galanlygyny billiň. Indi sen şol çağa zinanyň göwreldigini billiň kulak as. Erkek adam elini däni zinanyň garnyň üstünde, şu rahmyň üstünde elini goýup şu duany etsin. Näme? Allahumma in tarzuqni min hadhihi al-haml waladan usammihi Muhammada sallallahu alayhi we sellem. Türkmençesi näme? Ey bar Hudaýa, eger şu göwrede däni çağa bolup da çağa dünýä gelse, erkejik çağa dünýä gelse, men şoň adyna Muhammed peýgamberiň adyny goýup atdaş etjek diýmeli we şol oglanyň erkek dünýä gelip, soňra da adyna Muhammed goýmaly diýipdir da. Ýöne soňra adyny ütgetmeli, Muhammed da goýulmaly. Bes näme boldy? Erkek adam öz zinanasynyň däni göwresiniň üstünde, garnynyň üstünde, çağaň rahmyň üstünde elini goýup da şu duany etmeli. Allahumma in tarzuqni min hadhihi al-haml waladan usammihi Muhammada sallallahu alayhi we sellem. Hudaýa, eger şu göwreden näni erkek çağa dünýä gelse, men şonuň adyna Muhammed goýjak. Öz dostuň bilen atdaş etjek diýip, şo niýetläp, niýetine de kamil baglap, men adyny Muhammed goýaryn diýsem, inşallah taala Muhammed goýarsyň, Ahmet goýarsyň, peýgamber zanyň atlary bilen atlaş edersiň inşallah. Hudaý taala hemmemize saglyk, salamat, afwa, afiyet bersin, görjeňiz gowluk bolsun, dini dünýäňiz abad bolsun.